Köp sanly Türkmenistany Russiýa göçüp gitmek üçin Aşgabatdaky Rus ilçihanasynyň öňünde uzun nowbatlara garaşýar. Şu günler Russiýa göçmek üçin Aşgabatdaky Rus ilçihanasynyň öňünde uzun nowbatlara durýan türkmenistanlary görse bolýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 10-njy maýda habar berdi. Onun maglumatlaryna görä Aşgabatdaky Rus ilçihanasy Russiýa göçmek isleýän türkmenistanlaryň ardalaryny kabul edýär. Nowbaty duranlar Russiýa göçüp gitmek statusyny eýe bolmak üçin ilçihana ýüz tutýar. Şu gün men ol ýere baryp gaýtdym. Russiýa Federasiýasyna göçmek üçin nowbata garaşýan adamlaryň sany gaty köp. Ýöne geň ýeri nowbata garaşýanlaryň arasynda milleti türkmen bolan adamlar hem köp. Çeni bilen aýtsam garaşýanlaryň tas ýarysy 40% goloý türkmenler. Ente köp sanly adam nowbatada ýazylýar. Bugün aýyň soňu üçin nowbata ýazyldylar diýip habarçy 10-njy maýda maglumat berdi. Onuň sözlerine görä Rus ilçihanasy Türkmenistan raýatlary Russiýa Federasiýasynyň uzak günnäwar sebitlerine göçüp barmak mümkinçiliklerini hödürleýär. Ýöne adamlar muňa da razy. Türkmenistanda ýaşaýyş şol derejede agyrlaşan bolmaly diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy gurrun berdi. Russiýanyň uzak günnäwar sebitleri ýaşaýyş durmuş şertleriniň tebigi taýdan amatsızlygy bilen tanalýar. Aşgabatdaky Rus ilçihanasynyň binasy Saparmurat Türkmenmaşy we Mawtumuly köçeleriniň çatyrygyndan Aşgabatyň günorta bölegine Belarus ilçihanasynyň ýerleşýän ýeri bolan Gypçak köçesiniň ugruna göçürilipdi. İlçihananyň ozalky binasynda Russiýanyň içeri işler ministrliginiň wekilligi galdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy geçen dekabrda da Rus ilçihanasynda uzun nowbatlaryň saklanyp galýanlygyny, köp sanly türkmenistanlaryň Russiýa göçüp gitmäge ruhsat berýän statusy eýe bolmak üçin Rus konsulhanasyna ýüz tutýanyny habar beripdi. Azatlyk radiosy Aşgabatdaky Rus ilçihanasynyň öňünde dören uzun nowbatlar barada türkmen resmiýetlerinden ýa-da Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasyndan kommentariýa alyp bilmedi. Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmeleri türkmenistanlaryň ýurtdan gitmäge bildirýän islegleriniň ykdysadyýetyň agyrlaşmagy bilen baglydygyny aýdýarlar. Türkmenistan daşary ýurtlary şolaryň hatarına Russiýa göçüp gidýän raýatlaryň resmi sany barada maglumat bermeýär. Azatlygyň ýerli habarçylarynyň maglumatlaryna görä Russiýa göçüp gitmek üçin ilçihana ýüz tutýan adamlary wagtal türkmen howpsuzlyk guruluklary gürrüňdeşlige çagyrýar. Türkmenistanda soňky 2 ýyldan gowrak wagt we ykdysady kynçylyklaryň ýetilmegi bilen ýurtdan çykmagy istek bildirýän adamlaryň sany görnetýän köpeldi. Beýleki tarapdan dören bu ýagdaýa paralellikde türkmen häkimiýetleriniň ýurdun daşyna çykmagy istek bildirýän raýatlaryň öňüni baglaýanlygy barada da habarlar berilipdi.